İmi tönümlerinin we arasaçylyk serişdelerinin yetmezçiliginden ejir çekýän eskerleri, howsarlary howundarlyk edýär. Türkmenistan ykdysady kynçylyklary şol sany azyk haritlarynyň döwlet dukanlarynaky gytçylygy we olaryň hususy sewdadaky gymmatçylygy dowam edýän mahaly milli goşunyny gulluk edýän çağırış boýunça harby gullugyň eskerleri harby bölümlerde imi tönümleriniň hemde arasaçylyk serişdeleriniň yetmezçiliginden kösenýär. Watan gullukçylarynyň dadyna ýene atalary ýetişýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan esker howsarlarynyň sözlerine görä, ýene atalar harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän ogullaryna üpçünçilik taýdan ýardam bermeli bolýarlar. Oglu başga welayetde gulluk edýän Aşgabatly bir esker howsary habarçymyza beren gurrungyny oňa her hepde otly prowadniklerine 20 manat töläp olaryň üstü bilen esker ogullaryny pasilka uradýanlygyny habar berdi. Esker howsarlarynyň sözlerine görä prowadnikler uradylan imi tönümlerini harby bölümiň komandirine eltip berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýene atalar esker ogullarynyň harby bölümlerdäki üpçünçiligiň ýagdaýy bilen baglykda soňky wagtlarda ýygjamladan ýergiderli mätäşligini gidermäge mejbur bolýarlar. Inni ol esker her hepde jaň etmäge enni gedipdir. Bir görseň ol gerek, bir görseň bu gerek. Ogullary gulluk edýän wagty olary boyun bolaýmak galýar. Başga çykylgy ýok diýip habarçymyz aýtdy. Habarçy esker ýakynlarynyň sözlerine salgylanyp harby bölümleriň üpçünçilik ýagdaýy barada maglumat berdi. Harby bölümlerde zerur imi tönümleriniň we arasaçylyk serişdeleriniň yetmezçiligi sebäpli eskerler gullukda agyr şertlere duçar bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Ýöne esker howsarlary diňe öz ogullarynyň üpçünçiligi bilen näleýsem olaryň harby serkerdeleriniň galy berse-de öňden bäri gulluk edýän eskerleriň mätäşliklerini hem gidermäge mejbur bolýarlar. Öňden bäri gulluk edýän harbylar ýaş eskerler enatalaryndan pul we imit goýbermegi soramaga mejbur edýärler diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ýaş eskerleriň howsarlary olaryň bölüm serkerdeleriniň hemde batalyon komandirleriniň mobil telefon belgilerini pul geçirmäge mejbur edilýärler. Telefonnaki pulu prosent bilen nagtlaşdyrmak mümkin diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Azatlygyň habarçysy harby bölümlerdäki üpçünçiligiň ýagdaýyna degişli goşmaçy maglumat berdi. Sabun, şampun, diş pastalary, gök, bakçy önümleri, miweler we beýlekleriň ählisi gymmatlaýar diýip ol aýtdy. Türkmenistanyň milli goşunyny maddi üpçünçiligiň ýagdaýy eskerleriň arasyndaky agalyk medeniýeti, eskerleriň kemsedilmegi ýaly problemalar hemde bu problemalaryň netijesinde wagtly ýüze çykýan öwedini dolup bolmajak gitgiler ýurtdan owuşýan maglumatlary görä häl işini dowam edýär.